Toy gününü Vilayet merkezi Türkmenaba şäheriniň Wereli köçetiniň ugruna Türkmenaba şäheri häkimliginiň işgärlerine hemde şäheriň ýaşaýjylary üçin niýetlenilen 3 tane 4 gatly 24 öýlü ýaşaýyş jaýlary açylyp bulanma berildi. Ýaşaýyş jaýlarynyň ikisiniň gurulşy işleri Türkmenaba şäheri häkimliginiň şäher gurulşy bu hyzmat hojalyk hasaplaşygyny döwlet kärhanasynyň şeýle kömekçi potroçky hökümini Rowanşyk Pursody hususy kärhanasynyň birisiniň gurulşy Howesy ugur hususy kärhanasynyň gurulşçylary tarapyndan amala aşyrly. Dawraly pursatlary turup başdan ýokary ruh bilentligi, şatlyk şagalaňa beslenni. Göwnler galkynlarjy joşgul aýdymlarda watan mukaddesligi, hormat prezidentimiň rowaja işleri, bagtdan serpaýly döwrümüz, nurana gelin gyýlarymyz, mehrem enilerimiz, gözel tebigatymyz belent heňlerde tariplenip, Venan mehri, gözellik dünýäsi, ýurdumyzyň şanly ösüşleri ajaýyp beýany tapdy. Bayramçylyk ruhuna beslenen davrada söz-sözlenler arkadagy gahrman ferdarymyň parasatly başdanlygyny, ýurdumyzda gazanlayan şanly ösüşler, bedewatly özgörtmeler, halkymyzyň bagtyar durmuşy, rowşan gelje urna ýaglandyrylan döwlet siýasaty, ýaş nesliniň nurany ertirler üçin durmuşy ornaşdyrylýan beýik işler, gender deňliginiň dawarlanýan türkmen jemgyýetini denanlarymyzyň ýurdumyzda ösürmekde, döwlet siýasatyny durmuşy ornaşdyrmakda eýleýän münasip orny barada uly buýsan şülen aýdyp geçdiler. Täze ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş dawarlary bilen utgoşukly hormatly prezidentimiň şafer paýyna eni mehr diýen hormatly adamy nasip bolan 8 şagany dünýä iňiren we terbiýelep ýeşdiren enileri ýaşaýyş jaýlarynyň açarlarynyň dawraly ýagdaýda gowşurmagy tolgunlurjy we ýatdan çykmajak pursatlaryň birine urly. Pähim paýhas ummany magtymly Prag ýylyna täze ýaşaýyş jaýynyň eýsi bolmak bagty meýessereden maşgalalar il günümiziň hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakda ýezgiderli taglary diýen türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyzy hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Jemgyýetimizde Venan maşgalanyň münasip orny bolup, durly ulgamlarda, durly kärlerde zähmet çekken gelin gyýlarymyz, bagtyar Venanlarymyz ýurdumyzyň pajarlap ötmegini münasip goşandyny goşýarlar. Gender deňligi dawarlanýan berkarar watanymyzda gelin gyýlarymyzyň okumagy, dörjülükli zähmet çekmegi, ýurdumyzyň ötüşine goşandyny goşmaklygy üçin giň mümkinçilikler, uly şertler döredilýär. Şu dawraly portretlarda ýaşaýyş jaýlarynyň guruluş işlerini hafta paýutlanan binagerlere hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlaryň gowşurmagyň täsirli we ýatda galyjy portretler beslendi. Toy gününi täze ýaşaýyş jaýlaryny ýaşamak bagty meýessereden köp şagal eniler we şatlykly portretlaryň şaýady bolan raýatlarymyz şah sowgady bolan ýaşaýyş jaýlaryna döredilen amatlyklar bilen ýakyndan tanışmagy giň mümkinçilik tapdylar. Bayramçylyk gününe toy saçaklary bezelip, ülkemizde kemal getirilýän nazymatlar gelen mihmanlara hödürkerim edildi. Toy günüň dawarlary ýokary ruh bilentlik bilen dowam etdi. Çağlaryň bagtyna gowanyp, watanymyza, il günümizde wepaly, hormatly prezidentimiň şuňur oýlanşykly döwlet siýasatyny agrarly ýaş nesli kemal getiren öý eýleriniň bugun şatlygy hiç bir zat bilen deňär ýalyl. Agdyberlik bilen toy saçagynyň başyna jemlenen bagtyar maşgalalar durmuşyny ýatdan çykmajak şatlykly günleriň şaýady bolýar. Arkadagy gahrman ferdarymyň şafa wady bolan bu öýlerde goýmada şadyan şagy gülküleri belentlerden belent ýanglansyn. Il günümiziň ýurdumyzda Venan mertebesine goýulýan beýik sarpy, şuňur hormat üçin bagtyar raýatlarymyzyň gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdarymyza alkyşlarynyň hoşallygynyň şägi ýok. Olar halkymyza il günümizde bagtyar zamanany peşkeş beren milli liderimiz gahrman arkadamyzyň kemde hormatly prezidentimiň tutumly işleriniň rowaj almagyny arzuw edýärler.